Irak'ın merkezinde milyonlarca şayı musulman ziyaretçisi Arabin bayramçılığında Karbala şäherine bardy. Ziyaretçiler Muhammed Peygamberin aktygy Hüseynin gurban bolmagynyň hatirasyna Hüseyin mescidine ziyaret edýärler. Arabin 7-nji asyrda Karbala şäherinde bolan söwüşlerde Hüseynin wepat bolan senesinden 40 gün geçen soň bellenýär. Gürjistanda jurnalistleriň we adam hukuklaryny goraýjak aktivistleriň onlarçasy Azerbaýjanyň Tbilisi'däki elçihanasynyň öňünde protest geçirip tutsak edilen jurnalist Hadija Ismailowa goldaw bildirdiler. Protestçiler Azerbaýjanda tutsak edilen adam hukuklaryny goraýjak aktivistleriň we jurnalistleriň suraty çekilen köýnekleri giyip çykdylar we elçihananyň resmiýetlerine protest hatyny gowşurmagy tynançdylar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Azerbaýjan gullugynda işleýän Ismailowa bir erkek adamy öz janyna kast edişlige ündemekde guman edilip 5-nji dekabrda tutsak edilipdi. Ermenistanda esasy opozisiýon partiýalar öz tarapdarlarynyň müňlerçesi bilen bilelikde Yerewanyň merkezinde ýyllyk ýörüýişini geçirdiler. Adam hukuklary boýunça halkara gününe gawatlanyp geçirilen bu ýörüýişe Ermenistanyň opozisiýon Milli Kongresi we ýene 2 partiýa gatnaşdy. Demonstrantlar hökümete garşy erkin garaşsyz Ermenistan we prezident çekil diýen şygarlary öňe sürdüler we mundan beýlekde aksiýa geçirmegi wada berdiler. Siz günüň täzelikleri bilen tanış oldunuz.